Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baýky tarap ýurdumyzdaki täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Şugun Awada Milli Täzeçilik bolagyny deňze çykargat bolmadyk ösüp barýan döwletleň ulugy ministrläriniň derejesindäki halkara maslahat öz işini tamamlady. Maslahat Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyny guruldy. Berkarar mehmanhanasynda halkara maslahatynyň ikinji gününiň çäklerini Merkezi Aziýa ýakyn Günnogor Afrika ulug pudogyny hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri atly ministrler derejesindäki erterlik nahar görnüşinde duş geçirli. Duşuň dowamyna Sewtiň ýurtlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňeltmegiň guralları we ony kämilleşdirmek bilen baglanşykly meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Oň dowamyna deňze çykalgat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň we üstsäsir mümkinçiligi bolan döwletleriň arasynda ulug ara baglanşygyny üpçün etmek maksady bilen bu urdaky iri taslamalaryň durmuşa geçirilmeginiň wajypdygyna üns berildi. Soňra hadaryň kenaryna geçirilýän deňze çykalgat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahat öz işini bölümlerde dowam etdi. Awada Milli Täzeçilik zolagynyň merkezi künjeginde ýerleşýän Berkarar mehmanhanasynda ulug geçelgileri üstürmek, sewtara baglanşyk, toplumlaryň multimodal ulug ulgamlary we ulug bilen söwdaň baglanşygy üznüksiz atly mezgit geçirildi. Oň dowamyna dünýäde emele gelen çylsyrymly ýagdaýlary nazara alyp, häzirki döwürde ulug sasyr geçelgileriniň mümkinçiliklerini dogry derejede peýdalanmak, halkara söwda dolanşygynyň mesörlerini artdyrmak bilen baglanşykly meseleler boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Mezgitiň dowamyna edilen çykyşlarda bu ugurda öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň wajypdygyna üns berildi. Mezgitde ilki bilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň ýolbaşçysy Kösäýewe söz berildi. Agentligiň ýolbaşçysy häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna ýurdumyzyň ulug ulgamyna degişli düzümleriň işi döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirilýändigini aýtdy. Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň ýolbaşçysy Türkmen Maşyn halkara deňiz portunyň Günnogor, Günbatar we Demirgazyk Günorta ugurlary boýunça ulug geçelgileriniň möhüm satyrygyna ýerleşmegi bilen Ýewropadan gelýän ýükleri Merkezi Aziýa ýurtlaryna, Hytaýa üstsäsir ugratmak üçin giň mümkinçilikleri açýanlygyny aýratyn bellidi. Muň özü Merkezi Aziýa sewtiniň deňze çykalgaty bolmadyk ýurtlardan beýleki döwletleri ýük gatnawlaryny ýola goýmakda Türkmen Maşyn halkara deňiz portunyň möhüm orun eýleýändigini görkezýär. Soňra mezgitiň dowamyna Paraguayň Jemgyýetçilik işleri we kommunikasiýa ministrliginiň ulug vice-ministri Viktor Omar Sanchez çykyş edip, ilki bilen halkara forumynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigi, Türkmen topragyna bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize hem de Türkmenistanyň hökümetine tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hadaryň ajaýyp kenaryna deňze çykalgat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumynyň taryhy ähmiýetiniň bardygyny belläp, mehman bu maslahatyň ýurtlaryň we iklimlaryň arasynda netijeli hyzmatlaşyk gatnaşyklaryny ýola goýmak, ulug sasyr geçelgileriniň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak üçin giň mümkinçilikleri açýanlygyny kanagatlanma bilen bellidi. Şeýlede ol şuň ýaly tutuş dünýä ähmiýetli maslahaty geçirmek başlangyjyny öňe sürenlik üçin Türkmen tarapyna öz hoşallygyny beýan etdi. We Türkmenistanyň soňky ýyllarda diňe bir sewit ýa-da iklim ähmiýetli däl, eýsem tutuş dünýä ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýändigini, şeýle netijeli ýörelgeleriň bolsa halkara derejesinde giňden ikrar edilýändigini aýtdy. Mehman Türkmenistanyna geçirilýän maslahatyň çäklerini kabul edilen çözgütleriň oňa gatnaşýan ýurtlaryň hemmesi üçin bähwitlidigini belledi we forumyň netijeli häsiýete eýe bolmagy orunda edilen tagallalar üçin hormatly prezidentimize ýene bir ýola hoşallyk bildirdi. Soňra Eýran Islam Respublikasynyň Daşary işler ministriniň ykdysadyýet boýunça orunmasary Mehdi Safary çykyş edip, häzirki döwürde ulug sasyr geçelgileriniň mümkinçiliklerini artdyrmak meselesiniň dünýä ähmiýetlidigini belledi. We bu ýerde geçirilýän halkara maslahatynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigi üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Jenap Mehdi Safary ulug sasyr geçelgileriniň mümkinçiliklerini artdyrmak, bu ugura degişli zerur detgalar gurmak babatda Türkmenistanyň oňyn tejribe toplanlygyny belläp, Hadar deňiziniň kenaryna geçirilýän halkara maslahatyna ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmeginiň toplanan tejribeň netijeli ulanylýanlygyny görkezýänligini aýratyn nykdy. Sewit we halkara ähmiýetli ulug sasyr geçelgileriniň ösdürilmeginiň halkara hyzmatlaşyk gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň möhüm şertini emele getirýänligini nykdap, mehman bu işleriň häzirki zamanyň ösün talabyny we oňyn tejribeleri laýyklykda ösdürilmeginiň durnukly ösüşi üpçün etmekde bolşýaly, sewitleýin paragatçylygy we howpsuzlygy fotolandyrmakda ähmiýetliligine üns çekdi.
Häzirki döwürde Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykdy. Şunda demirgalyk günorta ogru boýunça halkara ähmiýetli ulug ýollaryna möhüm orun egişdiler. Bu arada aýtmak bilen mehman soňky ýyllarda çäk taýdan amatly ýerleşen Türkmenistanyň halkara ulug düzümleriniň, aýratynam deňde çykalgasy bolmadyk ösbarýan döwletleriň saatlaşykly ösüşiniň üpçün edilmegine gönüktirilen oňyn başlangyçlary öňe sürýänligi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. We bu ogruň mundan beýlegem netijeli ösdüriljekdigine inan ýanygyny aýtdy. Soňra garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň ýolçylarynyň hökümetara geňeçiniň başlygy Buri Karimow söz berdi. Ol forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimize we Türkmenistanyň hökümetine şuňur hoşallygyny beýan etdi. Mehman garaşsyz döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň Aziýa we Ýewropa iklimleriniň möhüm baglanşdyryjy merkez hökümine çäk taýdan amatly ýerleşendigini bellädi. Halkara ulug geçelgeleri, şol sanyny halkara avtomobil ýollary häzirki zaman ulug ulgamyň esasyny diýär. İlkinji nowatda üsasir geçelgeleri ösdürmekde goňşy döwletler bilen ýanyşyk çäkde ulug düzüminiň gowlandyrylmagy we halkara avtomobil ýollarynyň giňeldilmegi zerur bolup durýar. Şoň bilen baglykda garaşsyz döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň ulug ulgamyny toplumlaryň işleriň alınıp barylýanlygy bellenildi. Şunda Türkmenistany bu strategik taýdan möhüm ulgamda amala asyrlayan anyk işlere üns berildi. Soňra mezlisiň dowamyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ykdysady we ekologiýa işi boýunça utgaşdyrjy Ilçi Igli Hatany häzirki döwürde ulug logistika ulgamynyň ösdürilmeginiň, multimodal ýollarynyň gurulmagynyň dünýä ähmiýetli tassamalarynyn hatarına durýanlygyny belledi. Şeýlede mehman Türkmenistanyň çäk taýdan amatly ýerleşmegi bilen bu ýerde sebit ähmiýetli tassamalaryň durmuşa geçirilýändigini aýratyn nykdy. Muň özi ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň ýygyjam häsiýeti eýe bolmagyna we özara harit dolanşygynyň meçhurlarynyň artdyrylmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Şunda Türkmenistanyň umumy dünýä ösüşine munasyp goşandy bellendi. Igli Hatany uluglaryň ähli görnüşleriniň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak. Bu urlar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek babatda Türkmenistanyň oňyn tejribe toplanlygyny belledi. Hadarın kenarına geçirilen halkara forumyň dünýä ýurtlary üçin ähmiýetlidigi gurrunsyzdyr. Mehman sözüniň ahyrynda Türkmenistanyň halkara geňçiliginde möhüm hasaplanýan wezipeleň oňyn çözgüdüne we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegine gönüktirilen deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara masagadynyň geçirilmeginiň taryhy taýdan ähmiýetlidigini nykdy. Hemde forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimize Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirdi. Soňra mezlis ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarynyň ornatary Ilçi Mohsen Esperiň çykyşy bilen dowam etdi. Ol bu ýerde geçirilýän halkara forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi we türkmen topragyna bildirilen mehmansöýerlik üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdy. Şeýlede mehman Türkmenistanyň dünýä ýurtlary, Awraýly halkara guramalary, şol sany ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen işleň hyzmatdaşlygy saklaýanlygyny kanagatlanma bilen belledi. Mehman ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň islenlik gyzyklanma bildirýän ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýänligini belläp, Türkmenistanyň bu gurama bilen işleň hyzmatdaşlygy saklaýanlygyny we şu döwrüň dowamyna bir näçe bilelikdäki tassamalaryň durmuşa geçirilendigini aýtdy. Muň özi Türkmenistanyň Awraýly halkara guramalary bilen özara bähwitli we birek-birege ynanşmak hemde hormat goýmak esasyna ýola goýulýan hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine ygrar-lygynyň nowatdaky beýanydyr. Soňra mezlise Trans-Ewraziýa gatnaşyklary boýunça halkara utgaşdyrjy geňeşiň baş sekretary Jenap Genadi Besonow video gatnaşyk arkaly maglumatlar bilen çykyş etdi. Maglumatlara görä Türkmenistanyň eksport, import we üstasir ýüklüň agramly böleginiň Türkmenbaşyň halkara deňiz portunyň üstünden geçýänligini belläp Besonow bu menziliň sebitiniň wajyp logistika bölegini emele getirýänligini aýratyn nykdy. Muň özi garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň ulug üstasir geçelgeleriniň mümkinçilikleriniň dogry derejede peýdalanylmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänliginiň beýanydyr. Mehman çykyşynyň ahyrynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen tutuş dünýä ähmiýetli forumyň geçirilenligi üçin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirdi. Soňra Jenap Hideyaki Iwasaki sany ulgam arkaly eden çykyşynyň başynda bu ýer foruma gatnaşmagyň öz üçin ul hormatlygyny aýdyp, bu masaladan ýokary derejede guralanlygy hemde mehmansöýerlik üçin hoşallyk bildirdi. We öz wekilçilik edýän banky barada gurrun bermek bilen bu köp ogurly mali edarasynyň Aziýa ýugoşum mali sebitiniň durmuş ykdysady ösüşine gollaw bermek maksady bilen döredilendigini aýtdy. Hideyaki Iwasaki masaladyň dowamyny özara bähwitli pikir alşmalaryň geçirilendigini, hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin oňyn mümkinçilikleriň döredilendigini belläp, bu masalada gatnaşmaga çakylyk hemde oň ýokary guramaçylyk derejesi üçin Türkmen tarapyna ýene bir gede hoşallyk bildirdi.
Şeýlelik bilen deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumynyň çäklerine geçirilýän mejlisiň 1-nji bölümi öz işini tamamlady. Halkara masabatyň aýratyn urlar boýunça geçirilýän mejlisleri kämil üstasir daşamalary we söwdany ýeňilleşdirmek hemde COVID-19 pandemiýasynyň durnukly dikeltmek üçin sanly ulgamlary potolandyrmak atly umumy mejlis bilen dowam etdi. Oňda owamyny halkara ulug üstasir geçelgesiniň işini mundan beýlägem ösdürmek, bu ur boýunça degişli resmnamalar işläp taýýarlamak, ygtybarly ulug gatnawlaryny ýola goýmak we howpsuzlygy hemde parakatçylygy potolandyrmak bilen baglanşykly meseleler ara alynıp maslahatlaşyldy. İlki bilen ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň başlygy Hudaý Kuliýew çykyş edip, ýurdumyzda ulug we kommunikasiýa ulgamyny sağlaşykly ösdürmek ornuny döwlet tarapyndan edilýän tagallalar we bu orun häzirki döwürde ýeten derejesi barada gurrun berdi. Belenilşi ýaly soňky ýyllarda hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagallasy netijesinde ýurdumyzyň ulug ara gatnaşyk ulgamynyň ähli düzümleriniň maddi enzamlaryň büniýady häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede berkidilýär. Oňa täzeçil tehnologiýalar we sanly ulgam işiň ornaşdyrylýar. Bu bolsa işiň netijeli häsiýete eýe bolmagyny, aýratyn pudoň daşary ýurtlaryň ugurdaş düzümleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmekde mühim ugur hasaplanýar. Häzirki döwürde dünýäň hojalyk gatnaşyklaryny ara gatnaşyk ulgamyna mühim orun eýsildir. Şunukdoý nazardan Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň işiniň döwrüň talabyna laýyk derejede alınıp barylmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Sonra umumy mejlis Qazaqstan Respublikasynyň Senagat we Infrastruktura ösüşi ministriniň ormatary Galmas Idrisowyň çykyşy bilen dowam etdi. Ol halkara forumynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi we türkmen topragyna bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize hemde Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirdi. Mehman ýakynda hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna Türkmenmaşy Garabawaz Qazaqstanyň serhedi aralygy boýunça geçýän ýoluň ornuny Garabawaz köl aýlagynyň üstünden geçýän köprüniň gurulşygyna badalga berilmeginiň tutuş sebit ähmiýetli şanly waka öwrülendigini nykdy. Muň özi Demirgazyk günorta uru boýunça halkara ulug geçelgeleriniň mümkinçilikleriniň mundan beýlägem ýokarlanmagyna giň ýol açar. Şoň bilen baglykda täze gurulýan we durky täzelenýän ýoluň uzamagy netijesinde Türkmenistanyň halkara ähmiýetli çärelen geçirilýän merkezi we mühim ulug logistika çatyry hökmündäki derejesi putolanýar. Bu arada aýtmak bilen mehman Türkmenistanyň prezidentiniň tagallady bilen ulug üstasir geçelgeleriniň ösdürilmegi bilen baglanşykly meseleleriň halkara derejesinde ikrar edilýänligini görkezýänligini belledi. Çykyşynyň ahyryna Qazaqstan Respublikasynyň Senagat we Infrastruktura ösüşi ministriniň ormatary diňe bir sebit ýa-da iklim üçin tutuş dünýä ähmiýetli giň möçörli halkara forumny geçirmek başlangyjynyň öňe sürilmeginiň Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galýanlygyny görkezýär diýip belledi we hemmeleri alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra bütün dünýä gümrük guramasynyň baş sekretary Dr. Kunio Mikuriýa söz berildi. Ol forum wekilleriniň öňünde sanly ulgam arkaly çykyş etdi. Bütün dünýä gümrük guramasynyň ýol başçysy maslagyda gatnaşyjylary mübarekläp, bu möhüm duşuga gatnaşmagyň özü üçin uly hormatlygyny belledi we tutuş dünýä ähmiýetli halkara maslahatyna çykyş etmek mümkinçiliginiň döredilenligi üçin we forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Ol deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara maslahatyny geçirmek başlangyjyny öňe süren Türkmenistanyň açyk kapylar hemde giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatyny ygranlygyny aýratyn ýetdi. Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň ählisem serhetde söwdany we ulug ulgamynyň işini kämilleşdirmek bilen baglanşykly wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ornuny zerur tagallalary edýärler. Şeýlede Kunio Mikuriýa Türkmen tarapyna ýeri forumy ýokary derejede guranlygy hemde netijeli gepleşikler üçin azaýyp şertleň döredilenligi üçin ýene-de birgede hoşallyk bildirip, bütün dünýä gümrük guramasynyň öz tarapyndan deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleri hemme taraplaryn gollaw berjekdigini, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmeň bähbidini, olaň ulug kuwatyny artdyrmaga ýardym etjekdigine ynanyrdy. Soňra Ýewropa, Kawkaz, Aziýa halkara ulug geçelgesiniň hökümdara komissiýasynyň hemişelik sekretariýatynyň baş sekretary Aset Asabbayew sanly ulgam arkaly çykyş etdi. Ol şeýle giňerimli çären gurulanyny üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, onda çykyş etmek öz üçin ul hormatlygyny nykdy. Dünýäde emele gelen çylsyrymly ýagdaýlary nazara alyp, ulagyň dürli görnüşleri arkaly netijeli gatnawlary ýokarlandyrmak üçin halkara derejesinde hyzmatdaşlygyň zerurdygy bellenildi. Dünýä hojalyk gatnaşyklaryna sağlaşykly goşulmak, diňe bir düzümler gurmak, şol sany demir ýollary we awtomobil ýollaryny gurmak meselelerini däl, eýsem sanylaşdyrmak arkaly ösen düzümüň döredilmegine ölçün alýar. Şoňa görä-de Trasekanyň döwletleriniň aglawasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler bolup durýanlygy bellenildi.
Men diňe bilelikdäki tagallalar bilen hemde wajib meseleler babatda döwletleriň işden çekilmegi arkaly durnukly ösüş maksatlaryna yetmekde ösüş gazanyp biljekdigimize ynanýan. Muň özi ilkinji nobatda deňde göni çykalgasy bolmadyk ýurtlar üçin ören wajipdir diýip Trasekaanyň hemiselik sekretariatynyň baş sekretary aýtdy. Sanly ulgam arkaly çykyşynyň ahyryna Aset Asefbayew forumy gurajylary we oňa gatnaşyjylary netijeli ara maslahatlaşmalar üçin ýene bir gedek hoşallyk bildirdi we ýol başlygy diýen düdüminiň geljekde de netijeli hyzmatdaşlyga taýýardygyny beýan etdi. Soňra halkara ulug forumynyň wekili Jay Kaupila sanly ulgam arkaly çykyş edip, deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki maslahata gatnaşmagyň öz üçin uly hormatlygyny bellidi. Şeýle-de ol bu foruma gatnaşmagy çakylyk hemde oň ýokary guramaçylyk derejesi üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirdi. Halkara ulug forumynyň wekili bu guramaň 64 ýurtdan ibaret bolan agzany özüne jemleýän hökümetdary guramasy bolup durýanlygyny hemde ulug siýasaty meseleleri boýunça Seljerş merkezi hökümine her ýylly ulug ministrleriniň duşugyny guraýanlygyny aýtdy. Sanalaşdyrmak COVID-19 döwründe hemde ondan soňra ykdysady taýdan dikeltmegi höwüslendirmek üçin netijeli gural hökmüne ulanylyp bilinär. Şeýle-de ol awtomobil gatnawlaryny sanalaşdyrmagy hemde awtomatlaşdyrmagy has netijeli ýardam bermek, COVID-19 bilen baglanyşykly çäreleriň çäklerini ornaşdyrylan sanalaşdyrmak boýunça çözgütleriň sanawyny düzmek hemde ulagy we logistikany sanalaşdyrmakda mümkinçilikler giňeltmegiň umumy maksatnamalaryny döretmek ýaly teklipleri öňe sürdi we maslahatyň degişli orada möhüm çözgütler kabul etjekdigine ynam bildirdi. Soňra bu ýerde geçirilýän umumy mejlise Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň durnukly ulug bölüminiň müdiri Yu Li sanly ulgam arkaly çykyş edip, şuň ýaly dünýä ähmiýetli halkara forumda gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi we bu forumda çykyş etmegiň öz üçin uly mertebedigini aýratyn nykdy. Şeýle-de ol sanly ulgam arkaly eden çykyşynyň dowamyna ulug sasir geçelgeleriniň ösürilmeginiň sebäpleri we halkara derejesinde howpsuzlygy, paragatçylygy putulandyrmakda, durnukly ösüş üpsün etmekde, şol wagtyň özünde daşky gurşawy goramak meselelerine aýratyn ähmiýetlidigine ünsekdi. Häzirki döwürde ýokary ekologiýa derejesiniň üpsün edilmegi durnukly ösüş maksatlarynyň esasy orlarynyň biri bolup durýar. Bu baradaky gurrun dowam edip Jenap Yu Türkmenistanyň tebigaty goramak meseleleri, ýurdun ekologiýa taýdan awadançylygy we tokoy dowlaklarynyň çäkleriniň giňeldilmegi babatda oňyn tejribe toplandygyny nyktady. Muň özi dünýä derejesinde uluslararasy geçelgelerini ösürmek, multimodal ýollaryň gurulşygyny giňeltmek babatda öňde goýulan maksatlaryň möhüm orlarynyň biri bolup durýar. Çünki amatly howa ekologiýa ýagdaýynyň döredilmegi, tebii baýlyklary we howa gurşawyny almy esasda çemeleşmegi häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biri bolup durýar diýip mihman bellidi. Şeýle-de ol halkara giňişligine tutuş dünýä ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýän ýurt hökmünde ikrar edilen Türkmenistanyň bu urda alyp barýan işleriniň köp ýurtlar üçin nusga alyrlykdygyny bellidi. Deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň hazaryň azap kenaryna geçirilýän halkara maslahatyna gatnaşyjylary alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Soňra halkara awtomobil birleşiginiň Ýewrasiýa boýunça baş wekili Jenap Vadim Zakharenko çykyş edip, deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi we bu ýerde bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize hem de Türkmenistanyň hökümetine tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Ulug düdümniň halkara guramasynyň wekiliniň belleşi ýaly Ýewropa bilen Aziýanyň möhüm satyryna ýerleşýän Türkmenistanyň bu ugur boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek, dünýä ähmiýetli ulug sasir geçelgelerini artdyrmak ugruna toplumlaryň işler amal asyrlýar. Bu bolsa dünýäniň işewur düdümleriniň, ýer kompaniýalarynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge bolan gyzyklanmalarynyň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Soňky ýyllarda halkara ähmiýetli ulug düdümleriniň döredilmegi arkaly Türkmenistanyň Türkmenbaşyň halkara deňiz portunyň mümkinçilikleri, ýurdun ulug sasir mümkinçilikleriniň artmagyna, ösüp barýan ýurtlaryň Aziýa ýugoşman sebäplerine bolan çykalgalar bilen üpsün edilmegine gönüktirilen giňmeşwerli taslamalar durmuşa geçirilýär. Şeýle-de mehman Ýewrasiýa ikliminde ulug sasir geçelgeleriniň ösürilmegine gönüktirilen giňmeşwerli taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi bilen halkara ähmiýetli ulug ýollarynyň çäginiň we mümkinçilikleriniň artanlygyny belledi. Muň özi degişli halkara düzümleri bilen bilelikde ýerine ýetirilýän işleriň oňy netije berýänliginiň aýdyň beýanydyr. Soňra umumy mejlisiň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň halkara ulug diplomatiýa merkeziniň ýerine ýetiriji sekretary Igor Runov söz berdi. Ol ilki bilen Türkmenistanyň başlangyjy bilen geçirilýän halkara forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi we foruma gatnaşyjylara bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdy. Mehman häzirki döwürde dünýäde kuwatly ulug düzümleriniň döredilendigini, şunda ählimumy ulug gatnawlarynyň dünýä ykdysadyýetinde möhüm orna eýleýändigini belledi.
Şeýlelikde deňiz portlarynyň işleri döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirildi. Konteynerleri gatnatmak ösüşiň täze derejesine çykdy. Aýratynam işiň täzeçil usullarynyň döremegi, sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy netijesinde ulug akymlary has işeňleşdirildi. Bu bolsa ýurtlaryň arasyndaky özara söwda dolanşygynyň artmagyny, döwletleriň we işegur düzümleriň özara hyzmatdaşlygynyň derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirdi. Şoň bilen baglykda ähli taraplar üçin amatly bolan şertleň we kadalyň işem taýýarlanmagy berur bolup durýar. Bu bolsa ýerine ýetirilýän işleriň hukuk büniyadynyň berkidilmegine aýratyn ähmiýetlidir diýip mehman bellädi we bu orada Türkmenistanyň toplan tejribesiniň nusgalykdygyny aýratyn nykdy. Şeýlelikde deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumynyň çäklerine geçirilýän nowbatdaky mejlis öz işini tamamlady. Soňra geçirilýän umumy mejlis ygtybarly ulug gatnaglary, ekologiýa taýdan durnukly ulug ulgamlaryny döretmek, howaň üýtgemegine uýgunlaşmak we oň täsirlerini peseltmek, tejribe we öňdebarjy amallar atly maksatnama boýunça dowam etdi. Onda ilki bilen ýurdumyzyň oba hojalyk we daşky urşagy goramak ministriniň ormatary Röwşen Jumaýew çykyş edip, ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen daşky urşagy goramak, ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek, tebigy serişdeleri rejeli peýdalanmak we alyk bolçulugyny üpçün etmek meseleleriniň döwlet siýasatynyň möhüm orlaryna öwrilendigini bellidi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlislerinde ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek, tebigy serişdelerde netijeli peýdalanmak, howaň üýtgemegine çölleşmäge garşy göreşmek, biýodurluligi saklamak hemde Merkezi Aziýa we Hazar deňizi sebitinde ulug kommunikasiýa düzümlerini ösdürmek boýunça öňe sürýän başlangyçlary ýurdumyzyň oňyn halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna üýtgöksiz ograrlygyny tasdikleýär. Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky urşagy goramak ministriniň ormatary çykyşynyň dowamynda hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça geçirilýän halkara maslahatynyň ulug ulgamynyň ekologiýa durnuklygyny saklamak, howaň üýtgemegine uýgunlaşmak we oň ýarama täsirleriniň öňüni almak boýunça tejribe alşmakda oňyn meýdança öwrilendigini belledi we ýurdumyzda geçirilýän halkara maslahatyna gatnaşyjylara alyp barýan işlerinde üstünlikleri arzu etdi. Soňra mejlisde Ermenistan Respublikasynyň çäk dolandyryş we infrastruktura ministriniň ormatary Simonyan çykyş edip, forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigi we türkmen topragyna bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Mehman çykyşynyň dowamynda halkara giňişligine ulug sasır geselgeleriniň ösdürilmegini, bu orada özara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň giňeldilmegini esasy ugry edilýän halkara forumyň taryhy ähmiýeti eýedigini belledi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Hazar deňiziniň kenaryna geçirilýän deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumy özara tejribe alşmak we bu ugry ösdürmäge gönükdirilen täze teklipleri öňe sürmek üçin oňyn meýdança öwrildi. Simonýanyň belleşi ýaly häzirki döwürde dünýä ösüşinde durnukly ulug ulgamlaryna we häzirki zaman üstasir geselgeleriniň ösdürilmegine möhüm orun degişli bolup durýar. Häzirki döwürde dürli ugrular şol sanly Türkmenistanyň halkara deňiz portunyň üstü bilen Ýewropa, Kawkaz, Aziýa ýurtlary boýunça has amatly gatnaglary ýola goýmak üçin ägirt uly mümkinçilikler açylýar. Mehman çykyşynyň dowamynda Türkmenistanyň halkara deňiz portunyň Günnogor, Gunmatar we Demirgazyk Günorta ugrulary boýunça wajyp ulug sasır geselgeleriniň satrygyna ýerleşýändigini, oň Ýewropa ýurtlaryndan Merkezi Aziýa, Hytaýa we Parsaýlygy ýurtlaryna bolan geçelgäni üpçün etmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny belläp, bu mümkinçilikleriň Türkmenistanyň halkara ulug geçelgeleriniň merkezi hökmündäki derejesini berkidýändigine ünsekdi. Şeýle-de ol bu ýerde geçirilen halkara forumyň çäklerinde bolan duşluklarda halkara ulug düzümlerini ösdürmegiň geljekki orlarynyň kesgitlenendigini hemde taraplar üçin bähwitli bolan çözgütlen kabul edilendigini belledi. Bu bolsa dünýä ýurtlarynyň ulug ulgamnaky maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde we sazlaşykly ösüşi üpçün etmekde möhüm şert hasaplanýar. Simonyan çykyşynyň ahyryna şoň ýaly Avril halkara forumyna gatnaşmagyň öz üçin uly hormat bolanlygyny sap Türkmenistanyň halkara derejeli ulug sasır geçelgelerini işleňleşdirmek we bu ugurda tejribe alşmak boýunça öňe sürýän başlangyçlarynyň bütün dünýä ähmiýetlidigini belledi. Soňra bütün dünýä meteorologiýa guramasynyň ýörüýte iş toparlarynyň ýolbaşçysy Motsomi Maletjana çykyş edip öňe bilen hemmeleri Türkmenistana deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumynyň geçirilmegi bilen gutlady. Şeýle-de ol forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigi we bu ýerde bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdy. Mehmanyň belleşi ýaly soňky döwürde ulug ulgam boýunça täze döwrüp tapsamalaryň işlenip taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär.
Mihman deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulag ministrleriniň halkara maslahatyna ykdysady ösüşiň üpsün edilmegine gönüktirilen meselelerin aral maslahatlaşylanlygyny we bu orada öňde durýan wajyp wezipeleriň kesgitlenenligini belläp, forumyň işiniň netijeli häsiýeti eýe bolanyny kanagatlanma bilen ýagtady we hemmelere üstünlük arzu etdi. Soňra bu ýerde geçirilen umumy meclise Birleşen Milletler Guramasynyň Ilat Gandasynyň Merkezi Aziýa Sebitleýin bölüminiň başlygy Hanym Aýda Kurmanowa sanly ulgam arkaly çykyş edip, deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň Türkmenistanda geçirilen halkara forumda gatnaşmaga döredilen mümkinçilik we maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Şeýle-de ol halkara giňişliginde ulug sasir geçirgeleriniň mümkinçiliklerini dolu peýdalanmak, ulug logistika döwümleriniň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek hemde multimodal ýollaryň gurulşygyny şartlandyrmak boýunça Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň milletler bilelişigi tarapyndan ikrar edilýändigini we degişli kararnamalar arkaly berkidilýändigini belledi. Bu bolsa Türkmenistanyň halkara derejesindäki awraýynyň belinde galýanlygynyň nobatdaky suwutnamasydyr. Soňra butanyň ýol howpsuzlygy we ulug ulug düzüminiň wekili Jenap Taşid Dawa şuň ýaly giň meşhurly halkara çäretine gatnaşmagyň öz üçin uly hormatlygyny belläp, deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara forumynyň guramaçylykly geçirilenligi we türkmen topragyna bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdy. Häzirki döwürde dünýä ýurtlaryna ulug geçirgeleriniň ösdürilmegine, ulug gatnawlary düzümlerine sanly ulgamyň ornaşdyrylmagyna, uluglaryň netijeli hereketleriniň işleňleşdirilmegine, şol sany durnukly ösüşiň üpsün edilmegine gönüktirilen giň meşhurly tasamalar amala asyrylýar. Bu bolsa oňyn tejribe toplamaga we ýetkilen derejesini pezeltmäge mümkinçilik berýär. Şol urwagtyň özünde bu orada durmuşa geçirilen tasamalar hyzmatdaşlygyň anyk ogrulary boýunça gyzyklanma bildirýän taraplar bilen gatnaşyklary ýola goýmagy giň olatýar. Ýurtlaryň ulug ulgam boýunça bar bolan ägir mümkinçiliklerini netijeli durmuşa geçirmek, ýurtlaryň arasynda ulug gatnawlaryny, üstasir geçirgelerini işleňleşdirmek meseleleriniň oňyn çözülmegine gönüktirilen bilelikdäki tagallalar netijeli häsiýete eýe bolýar. Bu bolsa degişli ogruň döwrüň talabyna we halkara derejelerini laýyk ýagdaýda ösdürilmegini şertlendirýär. Şeýle-de mehman çykyşynyň dowamynda ulug ulgamnaky deň hukukly we birek-birege hormat goýmak ýörelgelerini esaslanýan gatnaşyklaryň bu urdaky köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhüm şertini emele getirýänligini belläp, bu gatnaşyklaryň halkara derejesinde ösüşiň howpsuz we ekologiýa taýdan amatly ogruny döredýänligini ňagtady. Soňra ol çykyşynyň ahyrynda taryhy ähmiýeti bolan halkara forumyň ýurtlaryň ykdysady taýdan ösüşine we halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine giň mümkinçilikleri emele getirjekdigine ynam bildirdi. Soňra Bütün Dünýä Bankynyň öňde barjy ulug hünärmeni Jenap Charles Kunaka mejlisiň dowamyna sanly ulgam arkaly çykyş edip, dünýä ýurtlary üçin ähmiýetli bolan halkara forumda gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Şeýle-de ol çykyşynyň dowamyna dünýä ösüşinde möhüm ähmiýeti bolan ulug ýollarynyň we üstasir geçirgeleriniň gurulşyklaryny maliýeleşdirmek meselelerini hemme taraplaryň esasda çemeleşilýändigini belledi. Muň özü ulug ulgamyna degişli halkara ähmiýetli tasamalan öz wagtynda we ýokary hili durmuşa geçirilmeginiň möhüm şerti bolup durýar. Häzirki döwürde dünýäniň dürli künjeklerini ýük taşamak we ýolagysy gatnatmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýändigini, şunda gatnawlyk medeniýetiniň ýokarlanýanlygyny, halkara ähmiýetli ýollaryň ogruna degişli düzümleriň sögda we hyzmatlar merkezleriniň gurulýanlygyny belläp, mehman bu işleň ulug sasir geçirgelerini işleňleşdirmekde möhüm ornunyň bardygyna ünsekdi. Şeýle-de ol halkara ähmiýetli ulug sasir geçirgelerini ösdürmek boýunça tejribe alşmagyň, degişli düzümleriň bilelikdäki tagallalarynyň ýola goýulmagynyň wajypdygyny ýatyp, bu orada durmuşa geçirilen tassamalaryň netijeligini ýokarlandyrmak ornuny bilelikdäki tagallalaryň zerurdygyny belledi. Bütün Dünýä Bankynyň wekili çykyşynyň ahyrynda ýol ulug düzümi dünýäniň ösen tejribelerini laýyklykda kämilleşdirmek ornuny alınıp barylýan işlerde hemmelere üstünlikleri arzu etdi. Soňra umumy mejlis ulug we maglumat durnuklylygy hemde ýol howpsuzlygyny üpsün etmek boýunça hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak atly maksatnama boýunça dowam etdi. Oň dowamyna deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň gün tertibine girdilen meseleler boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Mejlisde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen Awtologlar agentliginiň başlygy Ak Mämedow çykyş etdi. Ol netijeli ulug ulgamynyň ykdysady ösüşiň hemde awadançylygyň büniýady emele getirýändigini belläp, onuň döwletiň ösüşine hemde awadançylygyna gönnün täsir edýändigini aýtdy. Ak Mämedowyň belleşi ýaly Akal welaýatynyň döwrewap idara ediş merkezinde şäheriň ýaşaýjylaryna hemde mehmanlaryna elektrobuslar we elektrotaksiler hyzmat ederler.
Avtomobil ulgamynyň täze görnüşlerini ulanmak meseleleri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň täze edara ediş merkezine iş saparynyň barşynda ara alyp maslahatlaşyldy. Ekologiya talaplaryna laýyk gelýän häzirki zaman elektrobuslaryň hemde elektro taksilaryň Aşgabat Sidi'de ulanylmagy meýilleşdirýär diýip Akmehmedow noktada. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde Sewit hemde Sewitary logistika ulgamyny döretmek, Merkezi Aziýany we Ýewropany, Gadara deňizi we Baltika dewletlerini, orta we ýakyn günnogor, günorta hemde günnogor Aziýany birleşdirýän döwletara üstasir geçilgelerini emele getirmek boýunça iri taslamalar amala asyrlýar. Ýakynda hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna Türkmen maşy Garabogol Gazakstanyň serhedine çenli avtomobil ýolunyň uğruna Garabogol köl aýlygynyň üstünden geçsek täze köprüýüniň düýbüniň tutulanlygy barada aýdyldy. Bu dehqanyň ulanylmagy bermegi Türkmenistan, Gazakistan uğruna möhüm injenerçilik dehqaty bolmak bilen goňşy ýurtlar bilen harit dolanşygynyň meşwerlerini artdyrmagy, hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasam işleňleşdirmäge mümkinçilik berer diýip Akmehmedow sözüni zemledi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemýeşelik utgaşdyrjysy Dmitri Shlapachenko öňe bilen deňde çykalgasy bolmadyk ösbarýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki şu masagadyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýänligi üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirdi. Şeýle-de ol pursatdan peýdalanyp Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň edaralarynyň adyndan Türkmenistanyň hökümetini we halkyny ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň parakatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk dowlaty atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli gutlady. Muň özi bir taraplyk siýasatynyň dünýäde şol sany Merkezi Aziýa ýurtlaryna durnukly ösüş üçin etmekde eýilýän ornunyň ýene bir ikrarnamasydyr diýip Birleşen Milletler Guramasynyň wekili bu sebäpden ýurtlarynyň ulug ara baglanşygyny ösdürmekde hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikleriň bardygyna ynam bildirdi. Soňra Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň işleri wagtlaryň ynanlan wekili Ben Dille odaly bilen hormatly prezidentimize Türkmenistanyň hökümetine ulug-ulgamny ösdürmäge bagşlanan bu möhüm foruma gatnaşmaga çakylyk hemde oň ýokary derejede gurulanyny üçin hoşallyk bildirdi. Ol Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň sewit gatnaşyklaryny ösdürmekde hemde täze sewda ýollaryny kemale getirmekde Türkmenistanyň öňde barjy ornuny gollaýanyny we bu geçelgeleriň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hasam ygtybarly üstasir geçirji hyzmatdaşlara öwrülmegine ýardam berjekdigini belledi. Soňra Halkara Pikir Merkeziniň ýerine ýetirji direktori Dadmin O çykyş edip deňde çykalgasy bolmadyk ösbarýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara forumynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi we bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Şeýle-de mehman soňky ýyllarda ulug logistika döwümleriniň işine häzirki zamanyň ösen tejribesiniň we täzeçil usullaryň işleň ornaşdyrylmagy netijesinde bu orada alınıp barýan işleriň uly üstünliklere beslenýänligine kanagatlanma bilen ýagtady. Muň özi Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlaryna öz beýany tapýar. Mehman sözüniň dowamyny Türkmenistanyň başlangyjy esasyna halkara ähmiýetli şäherleriň geçirilmeginiň ykdysat taýdan bolşy ýaly durmuş üçinçiligi babatda ähmiýetlidigini tap bu orada öňe sürýän başlangyçlaryň halkara derejesinde ikrar edilýänliginiň bu teklipleň bolsa dünýä ýurtlary üçin zerurdygynyň nowatdaky suwtnamasydygyny belledi. Soňra umumy mejlisiň dowamyny Hindistan Respublikasynyň ýol, ulug we avtomobil ýollary ministri Sanjay Kumar Inirmal sanly ulgam arkalydan çykyşynyň barşynda şuň ýaly taryhy ähmiýeti bolan giň meşwerli foruma çagyrylmagynyň özü üçin uly hormatdygyny belläp, deňde çykalgasy bolmadyk ösbarýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara forumynyň guramaçylykly geçirilenligi üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Ol Türkmenistanyň sewit we halkara ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilýänligini belläp, bu işleriň tutuş dünýä ýurtlary üçin bähwetlidigine ünsekdi. Muň özi dürli ýurtlar şol sany ulug ara gatnaşyk ugrulary boýunça halkara gatnaşyklarynyň ösdürülmegine giň ýol açýar. Soňra umumy mejlisiň dowamynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň Roadol howpsuzlygy boýunça ýürüýte wekili Todan Tot sanly ulgam arkalydan çykyşynyň dowamyny ulug ýollarynyň ugruna teknik we durmuş hyzmatlarynyň ýola goýulmagynyň ähmiýetliligini belläp, bu orada Türkmenistanyň oňyn tejribe toplanygyny ynykdy. Şeýle-de ol Türkmenistanyň çägine gurulýan ulug ýollarynyň ýokary halkara görkezimlerine laýyk gelmeginiň degişli howpsuzlygy üçin etmekde aýratyn ähmiýetliligine ünsekdi. Soňra bu ýerde geçirilýän umumy mejlisde Russiýa Federasiýasynyň ulug ministrliginiň halkara hyzmatdaşlyk bölüminiň müdiri Aleksey Sapetka çykyş edip, öňe bilen bu forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi hemde türkmen topragyna bildirilen mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdi.
Türkmenistanda geçirilen halkara forumnyň Ewraziýa giňişliginde ulagulgan boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny belläp, mihman Türkmenistanyň çäginden ulaglaryň dürli görünüşleri boýunça üstasir ýüklen uğradylýanyny, bu bolsa Ýewropa bilen Aziýanyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklaryň ösüşiň täze derejesinde çykmagyna ähmiýetlidigini ňytady. Sonra umumy meclisi Amerikanary ösüşwanynyň ulag boýunça hünärmeni Rafael Povada çykyş edip, foruma gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Türkmenistanda döwlet başlarymyzyň parasatly ýol başçylygynda ýol ulag düzüminiň işini kämilleşdirmek, ulag tasir geçelgelerini ösdürmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýändigini, bu urda häzirki zaman taslamalarının durmuşa geçirilýändigini belläp, Jenap Rafael Povada bu işleriň dünýä ýurtlarynyň köpüsi üçin nusgolukdygyny ünsekdi. Şeýlede halkara ulag we tasir geçelgesini döretmek boýunça utgaşdyrjy geňeşiň mejlisi geçirildi. Aşgabat ýylalyşygyna gatnaşyjy döwletleriň, hususan Iranyň, Omanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazagstanyň wekilleri şu ulug tasir geçirgäniň ogrulary bilen baglanşykly odal gazanylan ýylalyşyklaryň durmuşa geçirilişiniň barşyny ara alyp maslahatlaşdylar. Mejlisiň zemleri boýunça halkara ulag we tasir geçirgesini döretmek boýunça utgaşdyrjy geňeşiň ikinji mejlisiniň özara düşünşme hakyndaky ähnamaty kabul edildi. Maslahatyň çäklerine resmnamalaryň bir näçesine gol çekildi. Şolon hatarına Türkmenistanyň hökümeti bilen Moldova Respublikasynyň hökümetiniň arasynda halkara awtomobil gatnawy hakyndaky ýylalyşyk. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentligi bilen Russiýa Federasiýasynyň Ulag Ministrliginiň arasynda halkara awtomobil daşamalary ösdürmek babatda özara düşünşme hakyndaky ähnamy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentligi bilen Gruziýanyň Deňiz Ulag Agentliginiň arasynda özara düşünşme hakyndaky ähnamy bar. Şeýlede forumuň çäklerinde ýurdumyzyň wekiliýetiniň daşary ýurtly wekiller bilen geçiren duşugyny netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmegiň, gyzyklanma bildirilýän taraplaryň täze ulag logistika orlaryny döretmek boýunça taslamalary durmuşa geçirmäge gatnaşmak mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Umumy mejlisiň ahyrynda deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulag ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyň netijeli käseti eýe bolandygy bellenildi. Bosfanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky hemişelik wekili we deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlar toparynyň başlygy elçi Colin Vixen Kelapil deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulag ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçin edilendigini, onu değişli ýurtlaryň ykdysady ösüşine gönüktirilen oňun çözgütlerin kabul edilendigini kanagatlanma bilen belledi. Munyň özi taryhy ähmiýetli waka bolmak bilen Türkmenistanyň dünýä ähmiýetli meseleleriň oňun çözgüdüni ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň etaatda çemeleşleýändigini görkezýär. Häzirki döwürde ulag logistika düzüminiň ösdürilmegi durnukly ösüş maksatlaryna ýetmegiň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu arada aýtmak bilen ilçi Hadaryň kenaryna geçirilen halkara forumunda edilen çykyşlarda ulag logistika düzümini ösdürmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine gönüktirilen bir näçe teklipler beýan edildi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy we tagallalary bilen geçirilen halkara forumyň netijeli käseti eýe bolandygynyň nowatdaky beýandyr diýip ilçi sözüni jemledi. Hemde döredilen mümkinçilik üçin Türkmen tarapyna ýene bir ýola hoşallyk bildirdi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarıynyň orunbasary we adeten döwletler deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletler hemde ötüp barýan kiçi ady döwletler boýunça ýokary wekili hanym Rabab Fatima deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulag ministrleriň derejesindäki halkara maslahatynyň jemleýiji gününde çykyş etmäge döredilen mümkinçilik üçin tüýtürekden hoşallyk bildirip forumyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilendigini kanagatlanma bilen belledi. Munyň özi Türkmenistanyň tutuş dünýä ähmiýetli halkara maslahatlaryny we forumlary üstünlikli geçirmek boýunça oňun tejribe toplandygynyň aýdyň beýanlygyny nygtap, hanym Rabab Fatima halkara maslahatynyň dowamynda öňe sürülen başlangyçlaryň we kabul edilen çözgütleriň ulagulgan boýunça halkara giňişliginde bar bolan meseleleriň çözgüdüni gönükdirilmeginiň ören uly ähmiýetiniň bolandygyny belledi. Mihman özüne bildirilen hormat üçin ýene bir ýerde hoşallyk bildirip halkara forumynyň Hadar deňiziniň ajaýyp kenarynda amatly howa gurşaw bolan kunjokda geçirilmegini çoňur many bardygyny uly gowunç bilen belledi. Soňra deňize çykadyk bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulag ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň jemleýiji beýannamady kabul edildi. Halkara maslahatynyň çäklerine geçirilen mejlisleriň netijeleri boýunça jemleýiji beýannamanyň kabul edilmegi COVID-19 pandemiýasynyň soňky döwürde durnukly dikeldiş işler üçin ulag ulgamyndaky özara gatnaşyklaryň işleňleşdirilmeginde ähmiýetlidir.
Munyň ödi deňde çykarat bolmadyk ötüp barýan döwletleriň arasyndaky uly-uly boýunça özara gatnaşyklary giňeltmäge, hereketleriň Wien maksatnamasynda ketkitlenen wezipeleriň ýerine ýetirilişini şartlandyrmaga çagyrýar diýip ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Daşary işler ministri Meredif belledi. Ol hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça geçirilen halkara maslahatyna işin gatnaşandykları üçin belet mertebeli mehmanlara ýene ureda hoşallyk bildirip, olary alyp barýan jogapkary işlerinde mundan beýlekde uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara derejesinde ikrar edilýändiginiň aýdyň beýany ýurlen, deňde çykargat bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara forumynyň üstünlikli geçmeň münasibetli gurulan konsert, hadaryň kenaryna ýaýwanlandyrylan çäreleri Mazmut aýdan hassa baýlaşdyrdy. Hadar deňiň ekologik aýdan arasynda kenaryna ýaýwanlandyrylan aýdym taýly çykyşlar ýurdumyzda geçirilýän tutuş dünýä häkmetli halkara çäreleriň köp taraply häsiýeti eýe bolýandygynyň nowatdaky beýany ýurly. Ýurdumyzyň medeniýet we sunugy ustaatlarynyň belen turuga betlenen çykyşlary uneşli diýarymyzda arka daly serdarymyzyň ýol başçylygynda bitirilýän beýik işleriň halkara derejesindäki giň meşhurly forumlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň hem de halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň okunly ötüşiniň senat bolup ýanglandy. Indi bolsa deňde çykarat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň uly ministrläriniň derejesindäki halkara maslahatynyň jemleýiji beýannamasy bilen tanış edýäs. Deňde çykarat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ministrler hemde ýokary wezipeli wekilleri 2022-nji ýylyň 15-nji 16-njy awgustynda beýleki gyzyklanma bildirýän degişli taraplar üssaşary ösüş boýunça hyzmatdaş ösüp barýan döwletleriň Birleşen Milletler Guramasynyň halkara sewit hemde sewitary guramalarynyň sewit ösüş banklarynyň seljermeleri merkezleriniň hususy bölümiň we beýleki gyzyklanma bildirýän taraplar gatnaşmagynda Awazada Türkmen we şäheri ýüzbeýüz hemde virtual görnüşde duşdylar. Aşgabat prosesi ara baranşygy putrandyrmak üçin maliýeleşdirmek ady bilen geçirilýän ministrler derejesindäki maslahaty Türkmenistanyň hökümeti Birleşen Milletler Guramasynyň ady ösen döwletleri deňde çykalygasy bolmadyk ösüp barýan döwletler hemde ösüp barýan keçi ady döwletler boýunça ýokary wekiliniň müdiriýeti bilen hyzmatdaşlykda gurady. Aýratyn ular boýunça mejlisleň başyna geçirilen pikir alşmalara esasanyp maslahat deňde çykalygasy bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin uly gatnawlaryny gowlandyrmak hemde Birleşen Milletler Guramasynyň 2024-nji ýylda geçiriljek deňde çykalygasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmegiň şäherlerini we hereketleri maksatnamasyny durmuşa geçirmegi tiýizleşdirmek boýunça aşagda görkezelen çäreleri geçirmäge çagyrýar. Covid-19 pandemiýasyndan soňky döwürde durnukly dikeldiş üçin giňildilen uly ara baglanşygynyň möhüm orny. Deňde çykalygasy bolmadyk döwletleri halkary we sewit bazarlaryna çykmagynda üssaşyr gatnawlaryň möhüm orny belenildi. Uly ähli görnüşlerini avtomobil, demir ýol, howa we suw garaldy. Uly ara baglanşygyny we hereketleri maksatnamasynyň hemde durnukly ösüş maksatlary urgamynda eler tutulýan ulary ýetmegiň, şeýle hem deňde çykalygasy bolmadyk döwletleriň Covid-19 pandemiýasyndan soňky döwürde durnukly dikerdelmek üçin örän möhüm serişde hökmünde garaldy. Ministrler diňe bara uzalkydan gowy dikeltmegiň mümkinçiligini däýerle, howanyň öýtgemegi bilen baglanşykly täsirleri azaltmak üçin durnukly hemde ygtybarly düzümlüň ösüşini öpçün etmek mümkinçiligini golladylar. Weň hereketleri maksatnamasynyň uly ara gatnaşygynyň anyk wezipelerini hemde durnukly ösüş maksatlaryna ýetmekde gazanylan tejribeler we meseleler, şeýle hem Covid-19 pandemiýasynyň ýetiren täsiri deňde çykalygasy bolmadyk döwletleriň uly düzümini hemde gatnawlaryny ösürmegi görkezleri boýunça belli derejede ösüş gazananlyklaryna garamazdan uly ösüşler deňeçer däldir. Hemde deňde çykalygasy bolmadyk döwletler durnukly ösüş maksatlaryny hemde weň hereketleri maksatnamasynyň degişli ileri tutulýan ularyna doly derejede ýetmegi başarmadylar. Covid-19 pandemiýasynyň ýetiren oňaýsyz täsirleri täze serket we üssaşyr kadrlarynyň girdirilmegine getirdi. Şol kadrlar serketden geçilmegini çäklendirdi.
ýa-da serhetleň yapylmagyna, harytlary iwermegiň ählimumy ulgamynyň bozulmagyna, günnelik zerur harytlaň şolsana azyk önümleriniň we derman serişleriniň bellenlen ýerine ýetirmegiň bökdülmegine, uly pudugyny iş orunlarynyň ýitirilmegine getirdi. Şeýle oňaýsy täsirler deňde çykalgasy bolmadyk döwletleň bu ulgamdaky gowşuk taraplaryny açyp görkezdi. Covid-19 pandemiýasy deňde çykalgasy bolmadyk döwletlerde uly düzüminiň ösüş depkinlerini hemde tehnik hyzmatyň ösüşini has haýyrlaşdyrdy. Sebäbi degişli serişler pandemiýa derarly saglyk uruş hemde durmuş üçinçilik ulgamyny ýüze çykan has gaýry goýulmasy zerurlyklaryň kanagatlandyrylmagyny gönükdirdi. Uluglaryň qadaly işleýişiniň bütün dünýä boýunça gaýtadan dikeldiligine garamadan şeýle dikeldiş deň derejede amala aşyrylmaýar. Deňde çykargasy bolmadyk döwletler bolsa, bu uğurda ýyda galýadyr. Halkara birleşigi tizden tiz ýagdaýda maýy goýumlaryny, tehnologiýalary, şeýle tehnik kömegi bu uğra gönükdirmelirler. Hemde durnukly ulag üçin mümkinçilikleri putulanyrmalylar. Pandemiýadan soňky döwürde dikeltmek üçin serişler durnukly ulag düzüminiň ösdürilmegine ýardam etmeliler. Deňde çykargasy bolmadyk döwletler öz durnukly ulag ulgamlaryny giňeltmek, durnukly düzümleri döretmek hemde halkara bazarlary, sowdasy hemde syýahatçylygy bilen şol sanly adamlaryň hemde harytlaň ulag we üstaşary geçirgileri boýunça netijeli gatnawyny üpçün etmek arkaly ara gatnaşyklaryny gowranyrmak üçin gollaw berilmegine zerurlyk çekýärdir. Maslahat halkara birleşigini deňde çykalgasy bolmadyk döwletleň ykdysat taýdany ukkunlyk hemde durnukly ösüş üçin zerur şert bolup durýan netijeli ulag düzümini döretmekde, ulagy ösdürmek ulgamyny sewit hyzmatdaşlygyny giňeltmek hemde utgaşdyrmak boýunça işleri gollamaga çagyrýar. Ulag düzüminiň üçinçiligini gowranyrmak bilen bir hatarda maddi däl düzüminiň komponentlaryny gowranyrmagyň harytlaň ýolagçylyk hemde ulag serişleriniň netijeli hereketini ýeňilleşdirmek, şeýle hem ulag çykdaşlaryny azaltmak üçin ören möhümdigini atarly. Ara alyp maslahatlaşmalaryň barşyny energetika düzümleriniň hemde maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryna elýeterligiň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletlerde ulag we üstaşary ulgamlaryň netijeleriniň ýokarlanyrmak üçin uly ähmiýete eýedigi baradaky bir pikire gelini. Covid-19 pandemiýasyndan soňky döwürde durnukly ösüşi üpçün etmek üçin ulag ara gatnaşygyny maliýeleşdirmegiň möçürlerini artdyrmak hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putulanyrmak, deňde çykalgasy bolmadyk 32 döwletiň üzünlüksiz ulag gatnawlaryny üpçün etmek üçin ulag düzümindäki tapawdyň aradan aýrylmagy, uly möçürli maýy goýumlarynyň hemde maliýa serişleriniň jemlenmegine, şeýle hem Covid-19 pandemiýasyndan uzary Jemi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň nol bütüni $151 trillion möçürine maliýe ýetmezçiligine baha berilmegine baglydyr. Bu ýetmezçilik soňky 2 ýylyň dowamynda hasam köpeldi. Ösüş banklar tarapyna täze hemde goşmaçy maliýeleşdirilmegi bu maksada ýetmekde tagalladyr üçin aýratyn peýda bolup bilerim. Muňa garamazdan bu mesele pulun hükümetiniň barha pese gaçmagy, ösüş ulgamyny sarp edilişiniň ýokarlanmagy, hemde beýaslaşyk hemde ykdysady ösüşiň haýyrlamagy derarly emele gelýän ählimumy ykdysady pesgelçilikler netijesinde barha çylşyrymly wezipe öwrülýär. Bu pesgelçilikler Covid-19 pandemiýasy derarly emele gelen serişler ýetmezçiligini ýiteleşdirýär. Şeýlelikde ýokarda görkezilen ýurtlaryň düzümleýini gowşaklygynyň geljekde hem ýitileşmeginiň hemde olaňa Covid-dan soňky ýagdaýda ýyda galmagynyň töwekelçiligi bar. Deňde çykalgasy bolmadyk döwletleriň ulag düzümlerini mümkin bolan ähli çeşmelerden maýy goýumlarynyň çekilmegi hemde olaň maliýeleşdirilmegi ören möhüm bolup durýar. İki taraplaryň köp taraplaryň hyzmatdaşlyk hemde köp sanly gyzyklanma bildirýän taraplaryň gatnaşmagyna başlangyçlaryň öňe sürilmegi bu ýurtlarda ulag düzüminiň durnukly özgördürmegini gollamak üçin zerur bolup galýar. Hemde şeýle hyzmatdaşlyk giňeldirmeler. Döwlet we hususy bölek az öseni ulara maýy goýumlaryny hemde tehnologiýalary çekip bilerler.
halkara birleşigi deňde çykalygat bolmadyk döwletlerde düzümleň ösürilmegine ähli çeşmelerden, içerki serişlerden, resmi gollawdan, demirgada günorta hemde döwlet we hususy hyzmatdaşlygy üç taraplaryň görnüşde ösürmek maksady bilen degişli düzümlerde emele gelen boşluk hemde yetmeýän uğurlary doldurmak üçin milli we halkara ösüş banklarynyň serişleriniň hasabyna her ýylky maý goýumlaryny pesinden 2 artdyrmaga çalışmalar. Köpürli maliye idaralary hemde ösüş düzümleri we sebet ösüş banklary ýokarda görkezelen ýurtlar üçin düzümleriniň maksatlaryny maliýeleşdirilmegine ýol goýmalylar. Hemde düzümleň we çeýnik hyzmatyň ösürilmegine bölüp bermek üçin olary eliýetarlygyň ýürüte serişlerini bermelerler. Halkara birleşigi deňde çykarygat bolmadyk döwletlere kabul ederlikli bank taslamalarını, şelekeme anyk taslamalary, esasanam çeýniki ykdysady esaslandyrmalary, çylşyrymly şertnamalar hemde durunluş taslamlar boýunça gepleşikleri taýýarlamak babatyna mali we çeýniki gollaw bermeler. Beýle tagalary yerli ukyp başarnyklaryň hemde mümkinçilikliň ösürilmegine gönükdirilmeler. Masagatda deňde çykalygaty bolmadyk döwletleriň özündeki ara gatnaşygyny hemde düzümleriniň durnukly ösüşini üpçünetmek üçin gyzyklymy ýani ähli taraplaryň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putulandyrmagyň zerurdygy aýratyndygy talay. Mümkinçilikleri giňeltmek, uly maglumatlary, ýol hereketiniň howpsuzlygy, düşegüntli düzümleýin taslamalary düzmek hemde uly we üsaşyr ulgamlarda maglumat hemde kommunikasiýa tehnologiýalaryny has giň peýdalanmak ulgamynda ýakyn hyzmatdaşyga aýratyn çağırş beýan edildi. Uly geçergeleri ösürmek sebäpleri ara baglanşyk. Toplumlaryny multimodal ulgamlary we uly bilen sowdanyň özünlükde baglanşygy, uly geçergelerini esasy ýollary we çatyryklary birleşdirýän uly ulgamlarynyň esasy hökmüne garalýan hemde ýokarda görkezelen ýurtlaryň bazarlary bilen ara baglanşygyny gowranyrmagyň, üstaşary geçerşiň netijelerini üpçünetmek hemde has netijeli we täsirli uly hemde logistika hyzmatlarynyň hasabyna uly çykdyjlaryny azaltmagyň möhüm serişdesi bolup bilerler. Netijeli we behwetli üstaşary uly geçergeleri diňe bara oňat hyzmat edilýän uly düzümine eýe bolmak bilen şäklenmän, alalaşylan hukuk kadalarynyň düzgünlen hemde üstaşary syýasatyň üzünlükde ýerine ýetirilmegini, şeýlekeme uly we sowda ýardam bermek boýunça şäherleň berjaý edilmegini talap edýär. Masada gatnaşyjylary Wiener hereketleri maksatnamasynyň günlük anyk uly maksatlarynyň möhümdigine tasdiqladylar. Olaryň hataryny geçergeler boýunça ýoly sarp edilýän wagtyň azaldylmagy, gur ýer serhetlerine geçirilýän wagtyň azaldylmagy, hemde üstaşyr gatnawlaryň we sowdanyň ýeňilleşdirilmegine gönükdirilen beýleki wezipeler bar. Ministerler geçergelen düzümini giňeltmek hemde fizik we maddi däl düzümleň deňde çykarygat bolmadyk ösüp barýan döwletlerde multimodal gatnawlaryň ösürilmegine gönükdirilýän maý goýum serişlerini artdyrmaga ýene bir gedek çagyrdylar. Şunu demir ýol, awtomobil, suw uluglarynyň, howa menzilleriniň, ammarlaryň, port deshalarynyň hemde logistika hyzmatlarynyň möhümdigi belenirli. Ýürüte ara alyp maslahatlaşmalarda uly geçergeleriniň çäklerini utgoşdurulmagynyň dowam etdirilmeginiň hemde gowranyrmagynyň zerurdygyny talay. Masada gatnaşyjylar sebet ykdysady özara üstüniň ýetirilmegini we utgoşdurulmagyna ýardam bermek arkaly ykdysady geçergelerini döretmek meselesine garamaga çagyrdylar. Kemil üstaşyr daşamalary we sowdany ýeňilleşdirmek hemde COVID-19 pandemiýasyndan durnukly dikeltmek üçin sanly ulgamlary putulandyrmak, bilermenliň baha bermegine görä deňde çykalygaty bolmadyk döwletler üstaşyr geçerji ýurtlar bilen deňeşdirilenine uly çykdyjlaryna ortaça 2 serişde sarp edýärler. Hemde ulara daşar ýurt bazarlaryna harytlary iýermek hemde almak üçin köp wagt sarp etmek zerur bolup durýar. COVID-19 pandemiýasy bu meseleleri hasam kynlaşdyrdy. Ähli gemi gatnawlary we port amallary işlerindäki bökdünçlikler hem ýokarda görkezilen ýurtlar üçin sowda amallarynyň
saklanmağına hemde çıktıcılığın artmağına getirdi. Bütün dünya Söwda guramasynyň Söwda kadalaryny ýeňilleşdirmek baradaky alalaşygyna şerekemi Söwda we ulug bilen baglanyşykly. Şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň içerki ulug hakynaky konwensiýasy, diňde çykalygasy bolmadyk döwletler, üstaşary geçirji ýurtlar hemde uluň Söwda hyzmatdaşlary bilen baglaşylan alalaşyklaryň we kadalaryň beýleki halkary we sebit ähmiýetli konwensiýalaryň durmuşa geçirilmeli giňeltmek binýat goýjy ähmiýeti eýeder. Serhetlerde emele gelýän päsgeçilikleri ardan aýyrmak üçin kadalary ýöne köýleşdirmek hemde haritlaň we hyzmatlaň şol sany ýolda gelýän haritlaň aýanlygyny ýokurlandyrmak üren möhümdir. Bütün dünýä Söwda guramasynyň Söwdanyň kadalaryny ýeňilleşdirmek boýunça alalaşygyna laýyklykda deňde çykalygasy bolmadyk döwletler, maglumat we kommunikasiýa tehnologiýalary we adam mümkinçilikleri babatyna gollagy zerurlyk çekýän ýurtlar hökmüne başlanýyşlaryň hemde ulgamlaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirlen güýçli gollagy zerurlyk bardygy barada bu ýurtlar habardar edildi. Masagada gatnaşyjylar şerekemi intellektual usullar, uluglaryň boş geçýän ýoluny azaltmak üçin uğurlary we hereketleň tertipnamasyny düzmek, ýerden peýdalanmagy, meýilleşdirmegi gowranyrmak hemde ulugamy kadalaşdyrjy hukuk binýadyny kemilleşdirmek arkaly amallary ýeňilleşdirmek usuly bilen ulugamaryny meýilnamalaşdyrmagy üýtgetmek boýunça tagallalary dikeltmek kararyna geldiler. Bütün dünya Söwda guramasynyň 10-njy ministrler masagydy bütün dünya Söwda guramasynyň Söwda kadalaryny ýeňilleşdirmek boýunça komisiýasyna iş meýilnamasynyň gün tertibine 2026-njy ýylda berilmeli geljekki syna çenli deňde çykargasy bolmadyk agda döwletleriň üstaşary geçiriş meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin her ýyllyk ýürütme mejlisi geçirmek meselesini girizmegi tapşyrdy. Deňde çykargasy bolmadyk döwletler degişli guramalaryň gollaw bermegine şol mejlisleri deňde çykargasy bolmadyk döwletler üçin netijeli üstaşary geçirişi üpçün etmek üçin netijeli çözgütleri işläp taýýarlamak üçin peýdalanmalar. Deňde çykargasy bolmadyk döwletlere maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny giňden peýdalanmak, şol sany üstaşary geçirişi we Söwdany ýeňilleşdirmek üçin amatly şertleri döretmek arkaly peýdalanmak möhümdir. Halkary we sebit guramalary şerekemi Birleşen Milletler Guramasynyň ulugamynyň degişli idaralary Söwdany we üstaşary geçirişi ýeňilleşdirmek üçin maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary birikdirmesine hemde maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary çözgütlerini giňden gollaw bermelerler. Häzirki zamana tehnologiýalaryny bermek, tekniki ýardym etmek hemde deňde çykalygasy bolmadyk döwletleriň we üstaşary geçirji ýurtlaryň mümkinçiliklerini artdyrmak arkaly öňde barjy tejribeniň peýdalanmagyny höwetlendirmek zerurdyr. Ygtybarly ulug gatnawlary ekologiýa taýdan durnukly ulugamlary döretmek, howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak we täsirleri peseltmek, tejribe we öňde barjy amallar, howanyň üýtgemegi bilen baglanyşykly suw joşmalary, tupan turmagy, gurukçylyklary, siklonlar, aýratyn ysy döwürler hemde beýleki adatdan daşary howa hadisalary ýaly tebigy helakçylyklary deňde çykalygasy bolmadyk köp sanly döwletleriň ulug düzümleriniň şol sany awtomobil we demir ýollary mümkinçiliklerini peseldiýär. Bu bolsa düzümleriň ýetkisini hemde dargaldyrmagyna we uly ykdysady ýetkilere getirýär. Şuňa ýaly tebigy helakçylyklary üstaşary Söwda oňaýsyl täsir edýär. Hemde deňde çykalygasy bolmadyk döwletleriň dünýä badaryna beýleşik mümkinçiliklerini çäklendirýär. Ko-iki zyňanlarynyň 3-den 1-ni golay böleginiň ulugamy paýyna düşýänini hasap almak bilen howanyň üýtgemeginiň täsirlerini azaltmak, oň täsirlerini uýgunlaşmak ýaly möhümdir. Emma ýokarda görkezlen ýurtlary tebigy helakçylyklaryň ýetiren täsirlerini uýgunlaşmak hemde olary azaltmaga çemeleşmeleri doly peýdalanmak üçin zerur bolan maliýe we tekniki serişleri ýetmezçilik edýär. Bular şol ýurtlaryň durnukly ösüş babatyndan öňe hereketini tezleşdirmek üçin üren uly ähmiýete eýeder. Deňde çykalygasy bolmadyk üst barýany döwletlerde hemde üstaşary geçirji ýurtlarda howanyň üýtgemegine durnukly ulug düzümine hemde ulugamlarynyň durnuklygynyň ýokurlandyrmagyna maýy goýumlaryň ýeti zerurlygy duýulýar. Bu wezipä ulug düzümi
meýilnamalaşdyrylany, oň taslamasy düzeleni, ulanylany hyzmat etmeň budjeti düzeleni, howanyň üýtgeme bilen baglanşykly töwekelçilikleri nazar almak bilen yetmek mümkindir. Howanyň üýtgemeginiň üstsäşir söwda gatnaşyklarynyň hemde harytlary iwermeň özara baglanşykly halkatynyň bozulmagyna getirmeginiň mümkinligini hasaba almak bilen deňize çykargat bolmadyk döwletlere energiýanyň pes uglarwatly çeşmelerini hemde tehnologiýalary geçmegini tezleşdirmäge gollaw bermek zerurdyr. Munyň özi bu ýurtlarda ulagyň durnukly özgördülmegini hemde ekologiýa taýdan arasaçylyk kadrlarynyň berjay edilmegine taýýarlygyny üçin etmek üçin iki taraplaýyn we köp taraplaýyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň giňerdirilmegini talap edýär. Şeýle hem ulagymyny howanyň üýtgemeginiň täsirlerini azaltmak hemde ulara uýgunlaşmak, şeýle hem adatdan daşary howa ýagdaýlary emele gelen halatyny ulara taýýar bolmak babatyna zerur bolan serişleriň we hyzmatlaryň jemlenilmegi üçin deňde çykargat bolmadyk döwletler mümkinçiliklerini arttırylmagy üren mühimdir. Nowatdaky hereketler deňde çykargat bolmadyk döwletleri üstsäşir geçirji hemde ösüş boýunça hyzmatdaş ýurtlar şol ýurtlaryň bähridine ulagymlaryny ösürmek hemde mundan belägeme kemilleşdirmek we şu maslahatyň jemlerini we görkezmelerini doly ýerine ýetirmek üçin Wien hereketlere maksatnamasyny hemde 2030-njy ýyla çenli döwlet üçin durnukly ösüş ulagymyny gün tertibine durmuşa geçirmäge doly derejede gatnaşmalar Maliýe idaralary deňize çykargat bolmadyk ösüp barýan döwletlerde bu ýurtlaryň milli derejedäki tagallalaryny hemde maýy goýumlaryny goşmaçy durnukly ulag düzüminiň ösüşini tezleşdirmek hemde oň bilen baglanşykly hyzmatlaryň görnüşlerini giňertmek üçin maliýe serişleriniň bölünip berilişini artdyrmalar. Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykargaty bolmadyk döwletler boýunça 2024-nji ýyly geçiriljek 3-nji maslahatyna netijeli taýýarlyk görmek hemde onu üstünlükli guramak baş assambleýanyň 76-217 kararnamasyna görkezilşi ýaly möhüm ähmiýete eder. Şol maslahatda deňize çykargaty bolmadyk döwletleriň aýratyny zerurlyklaryny kanagatlandyrmak hemde deňize çykargaty bolmadyk döwletleriň we üstsäşir geçirji we ösüş boýunça hyzmatdaş ýurtlaryň arasynda gatnaşyklary puturlandyrmak maksady bilen halkary gollawynyň täzelenen görnüşlerini kemale getirirler hemde kabul ediler. Birleşen Milletler Guramasynyň ulgamynyň degişli idaralaryna hemde beýleki halkary we sewit guramalaryna taýýarlyk işlerini özi goşandyny goşmak teklip edilýär. Deňize çykargaty bolmadyk we üstsäşir geçirji ösüp barýan döwletleri hemde ösüş boýunça olara hyzmatdaşlaryna taýýarlyk işlerini ören işiň orny eýlemek hemde 2024-nji ýylda maslahatyň işine ýokary derejede gatnaşmak teklip edilýär. Birinji ähli ulag maslahatynyň jemleri boýunça binýady goýlany durnukly ulag boýunça Aşgabat prosesini dowam etmeň möhümdigini ikrar etmek bilen ministrler bu prosesiň çäklerini ýokary derejede halkara duşuklarynyň aýdygdarly ýagdaýda geçirilmegini golladylar. Ministrler ulagy gümrük, wiza hemde beýleki söwda ulag meseleleriniň oňyn çözülmeginiň halkara ulag üstsäşir geçirgileriniň iş ýüzüne amala aşyrylmagyna ýardam bermek üçin uly ähmiýetini belläp, Aşgabat prosesiniň çäklerini degişli köp taraplaýyna giňeşmelen geçirilmeginiň mümkinçiliklerini puturlandyrmagyň hemde bilim merjeýet şäherleriň gurulmagynyň zerurdygy barada alalaşyga gelýär. Taraplar maslahatyň dowamyna geçirilen Merkezi Aziýa ýakyn gündogar Afrika görnüşinde ulag ministrleriň duşunyň jemlerini makuldylar. Hemde ýokarda görkezilen gepleşikleň aýdygdarly esasy dowam etdirilmeginiň möhümdigini nygtadylar. Şeýle sewt we sewtara gepleşikleri durly sewtlerde höwüslendirilmeler. Ministrler maslahatyna mehman söýürlük hemde bu maslahatyň üstünlikli gurulmagyna maliýe goşandy üçin Türkmenistanyň hökümetine şuňgur hoşallyk bildirildi. Şeýle hem ministrler maslahatyna az ösen döwletler deňde çykargaty bolmadyk ösüp barýan döwletler hemde ösüp barýan keçi ady döwletler boýunça ýokary wekiliň idarasy tarapyndan berilen düýpli gollaw üçin hoşallyk beýan edildi.
Ministerler masadyny deňde çykargat bolmadyk ösüp barýan döwletleriniň bütün dünýä toparynyň başly hökmüne Botswana Respublikasynyň hemde deňde çykargat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň sowda we ösüş meseleleri boýunça toparynyň Ženewadaky utgaşdyrjytyny tagalarlar üçin hoşallyk beýan edildi. Şeýlekeme ministerler maslagy deňde çykargat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň üstaşyr geçirji we ösüş boýunça hyzmatdaş ýurtlaryň Birleşen Milletler Guramasynyň ulgamynyň idaralarynyň köp uğurly we sewit ösüş banklarynyň beýleki halkary we sewit guramalarynyň ösüş boýunça hyzmatdaşlaryň hususy bölüň seljerş merkezleriniň we beýleki gyzyklama bildirýän taraplaryň forma işen gatnaşandygyna we oňa geçirilmegine uly goşandygyny ýokary baha berdi. 2022-nji ýylyň 16-njy awgusty Türkmenistan Türkmenbaş şäheri. Türkiýe Respublikasynyň Konya şäherinde dowam edýän 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryny türkmen türgenleri üstünlikli çykyş edýärler. Halkary oýunlarynyň nowatdaky gününe iýleşmeden gazanan ýeňişleri türkmen sportunyň belentlikleri galýanynyň aýdyň subutnamasyna öwürildi. Halkary ýarışlaryna türkmen türgenleriniň gazanýan üstünlikleri hünärmenlerde hemde tälimçilerde uly gyzyklanma döredýär. Mälim bolýar bu oýunlarda ýurdumyň türgenleri sportuň durly görnüşlerinden çykyş edýärler. Halkara oýunlaryna agratletika boýunça geçirilen ýarışda Daşary vilayatynyň sport we ýaşar teatraty baş müdürlüğiniň Urban Sultan Nizadyň itiramynyň agratletika mektebiniň tälimçisi Gulnawat Kadyrowa denanlaryň arasynda 71 kilogram agram derejesinde bäsleşip silterläp götürmekde 107 kilogramy, itekläp götürmekde 118 kilogramy, umumlykda bolsa 225 kilogram götürüp 2 altyn hemde 1 bürünç medallara nasip boldy. Islam raýdaşlygy oýunlaryna silterläpde hemde umumlykda oýunlaryň rekordunyň eýes bolmagy başardy. 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna nowatdaky edek ýaşyl tugumynyň altyn medali bilen ýokary gallanmagy begençemde buýsunç duýgularyny öğretdi. Gulnawat Kadyrowanyň gazanan ýeňişi sport bagatdaky öňü dişlikleriň ýeni däwr tutnamasy boldy. Erkekleriň arasynda agratletika boýunça geçirilen ýarışda Mar vilayatynyň sport we ýaşar teatraty baş müdürlüğiniň 7-nji sport mektebiniň tälimçisi Hoca Muhammed Toyçyýew 109-dan ýokary agram derejesinde çykyş edip, silterläpde 184 kilogramy, itekläpde 225 kilogramy, umumlykda 409 kilogram götürüp, 1 kümüş hemde 2 bürünç medallara nasip bolmagy başardy. Şeýle sportun bu görnüşinden Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Davranbek Hasanbaýew 96 kilogram agram derejesinde çykyş edip, silterläp götürmekde 165, itekläp götürmekde 183 kilogramlary, umumlykda bolsa 348 kilogram götürüp, ikinji orna hemde kümüş medal nasip bolmagy başardy. Judo sport boýunça geçirilen ýarışda Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutynyň talebi Hakberdi Jumaýew 60, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Zulhumar Daşkinowa 63, ýurdumyň judo milli merkeziniň turgany Hekim Ağa Mehmedow 66 kilogram agramlarda 3-nji orna hemde bürünç medallara nasip boldylar. Grekrem görüşü boýunça geçirilen ýaşda ýurdumyň milli ýygyny toparynyň turgany Azatcan Aşyrow 63 kilogram agram derejesinde çykyş edip 3-nji orna hemde bürünç medal nasip boldy. İýleşlemeden 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna gazanýan üstünlikleri ýurdumyzda arka dagly serdarymyzyň ýoly başlygyna sportuň hemde beden terbiýanyň ýokary derejelere göterilýäniniň aýdyn tutnamasydyr. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 16-njy awgustda saat 20-den 17-nji awgustda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat uglugynyň berýän habary bilen tanışdyryň. Balkan vilayatyna az bulutly goýup, gündürden tezlik sekundda 10-15 metre ýetýän şemal ösür. Howa ýeňişine 25-30 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 30-35 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna açyk howa urup demir adyk gündürden tezlik sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ösür. Howa ýeňişine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar.
Mali vilayetinin açyk howa urup demirady kunnordan tildigi sekundy 8-13 metre ýetýän şemal öwür. Howa ijatyny 18-20 gradus maýly, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Liverpool vilayetinin açyk howa urup demirady kunnordan tildigi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öwür. Howa ijatyny 20-25 gradus maýly, gündüzüne 35-40 gradus ysy bolar. Daşudur ayetini açık howa urup demirady kunnordan tildigi sekundy 9-14 metre ýetýän şemal öwür. Howa ijatyny 18-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Paýtatyň Aşgabatda açyk howa urup demirady kunnordan tildigi sekundy 8-11 metre ýetýän şemal öwür. Howa ijatyny 22-24 gradus, gündüzüne 34-36 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany aşyrýar. Edil watandaşlara tömüs basyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhlesinden goranmagy, şeýle-hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli berjay etmeginde maslahat berýäs. Mehriman ilaçlar bulary berjay etseňiz, ýylyň isläni pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar şonuň meni watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşle besenýär. Ähli ösüşleň ödününde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýndir. Hoş sag bolun, edil dileşer.